Daşowuzda özbek mektebi açylar diýilýär, okuwçylaryň ýaşy, sany, milleti hasaba alynýar. Daşowuzyň merkezinde açylmagy ahmal bolan özbek diline bilim berýän mektebe okuwçy saýlamak üçin sebitde mektebe çenli we mektep okuwçylaryny hasaba almak işleri geçirilýär. Hususan özbek we gazak maşgalalarda hasaba alyş işleri göze ilýär. Bu barada Azatlygyň vilayetdaky çeşmesi habar berdi. Bu habaryň fonunda Daşowuz şäheriniň we etrap häkimlikleriniň tawşyrygy bilen welaýatyň çäginde ýaşaýan özbekleriň we türkmenleriň sanyny anyklamak boýunça ilat ýazyby geçirilýär diýip Azatlygyň beýleki bir habarçysy ýurdun içinden maglumat berdi. Onuň ýetiren maglumatlaryna görä bu çäre takminan soňky 2 hepdeniň dowamyny alınıp barylýar. Goloyda Özbekistana edilen resmi sapardan soň köpler bu ýazybyň welaýatda özbek mekteplerini açmak üçin edilýändigini çaklap umyt edýärler. Bu sebitde özbek dilini bilim berýän mektepler Niýazowyň döwründe ýapylypdy diýip habarçymyz belledi. Galy bertede Daşowuzyň özünde milleti özbek bolan raýatlaryň sany agdyklyk edýär. Olaryň köplük bolup ýaşaýan etraplara mar diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlygyň welaýatyň çäginde bolup geçýän hadiselerden ýakyndan habarly çeşmesi gurrun edilýän çäreler bilen baglylykda maglumat berip, bu çäre sözüň dogry manysynda ilat ýazyby diýip bolmaz. Sebäbi diňe mektebe çenli we mektep okuwçylarynyň sany, ýaşy we milleti hasaba alynýar. Hususan özbek we gazak maşgalalarda hasaba alyş göze ilýär diýip sebitden habar berdi. Hasaba alyş işlerini geçirýän resmiler bilen bagly maglumatlara da diýip geçen çeşme, ýazyw çärelerini owa arçynlyklaryndan, etrap häkimliklerinden we bilim bölümlerinden wekillerin gatnaşýanlygyny habar berdi. Geçirilýän hasaba alyş işleriniň mümkin bolan sebäpleri bilen gyzyklanan söhbetdeşimiz Daşowuz welaýatynyň merkezinde özbek dilini bilim berýän mektebiň açyljakdygy, geçirilýän hasaba alyş işleri arkaly şol mektebe çağa saýlanýanlygy gurrun edilýär. Bu mektebe eni atalary 3 arkasy suwut jogapkärçiligine çekilmedik özbek maşgalalaryň çağalar alynar diýip gurrun berdi. Onuň sözlerine görä häzirden gurply maşgalalar bu mektepde çağalaryny okutmak üçin para berip başlapdyrlar. Entek bu mektebiň haçan açyljakdygy ýa-da umuman açylyp açylmajakdygy gümana diýip çeşme sözüniň üstüne goşdy. Türkmen häkimiýetleri ýurtda soňky gezek geçirilen ilat ýazybynyň netijelerini inni ençeme ýyl bäri ma'lum etmäni gelýär. Ýatladyp geçdik Türkmenistanyň ilatyň we ýaşaýyş gorunyň uçdan tutma ýaly iň soňky gezek 2012-nji ýylyň 15-26-njy dekabr aralygyna geçirilipdi. Şonu bu çäräni geçiren Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti öz resmi web saýtyna bu ýazybyň tapgyrlaýyn deslapky netijeleriniň 2013-nji ýylyň iýul-awgust aýlaryna soňky netijeleriniň 2014-nji ýylda yglan ediljekdigini ma'lum edipdi. Ýöne şondan bäri geçen 4 ýylyň dowamynda ýazybyň netijeleri barada jemgyýetçilige hiç ýyly maglumat berilmedi. Üstesine mundan ozal 2012-nji ýylda geçirilen uçdan tutma ilat ýazybynyň netijelerini jemgyýetçilige aýan etmezden Türkmen häkimiýetleri 2022-nji ýylda täze uçdan tutma ýazyby geçirmegi gödeňinde tutýar. Bu barada 2017-nji ýylyň 19-njy oktýabryny geçirilen hökümet ýygynyny maslahat edilip, ýurt baş tutan derejesinde 2022-nji ýyldaky täze ýazyby gurumaçylykly geçirmek barada degişli resmiýetlere tawşyryk berildi. Daşowuzyň çägini açylmagy gödeňinde tutulýanlygy habar berilýän mektep baradaky gurrunlar bilen sözü jemlänne çeşmämiz ilan tarafyndaky gurrunlary salgylanyp, özbek dilini bilim berýän 2 mektebiň Niýazow etrawyna da açylmagynyň ahmal aldygyny sözüne goşdy.